Daşowut welaýatyna ilata günnelik zerur bolan adyk haritlaryň gymmatçylygy dowam edýär. Azatlygyň Daşowut welaýatynyň howpsuzlyk sebäpli atly çykyş edýän habarçysy welaýatyň bazarlaryna soňky bahalar barada 20 awgustda habar berdi. Şu gün $1 20 manat 60 tenge diýip habarçy aýtdy. Ol orsiýetde we Türkiýede dollaryň yerli pula bolan gatnaşygyna üýtgeşmeleriň şol ýurtlarda gazanç edip, Türkmenistana maliýe serişdelerini uradýan migrantlara täsir edýänligi barada olaryň dogan garandaşlarynyň beren gürrüňlerini agdady. Gara bazarda dollar sewdasyny edýän dollarçylar onuň bahasynyň ýene-de gymmatlajakydygyny çaklaýarlar. Türkiýedäki we orsiýetdäki türkmenistanly migrantlaryň uradýan pullary 50-60% azalypdyr diýip habarçy aýtdy. Ol azyk önümleriniň gymmatlan bahalary barada gürrüňe dowam etdi. Daşowutlaryň iň köp isleg bildirýän gara çaýynyň bahasy geçen hepde biraz arzanlap, onuň 1 kilogramy 150-170 manat aralygynda bahalanypdy. Häzir şol 225-250 manat aralygynda satylýar. Adamlar gruplarynyň çatdygyndan kimler 50 gram, kimler 100 gram ölçäp çaý satyn alýarlar diýip habarçy bellidi. Onun sözlerine göre Daşowutyň bazarlaryna orsiýetde öndürilen şekeriň bahasy ýene-de gymmatlady. Türkmenistanda öndürilen tüýjü kökelerim geçen hepde bilen deňeşdirenigini adynyň 20% gymmatlady diýip habarçy sözüne goşdy. Ol Irandan getirilýän hodyň 1 kilogramynyň bahasynyň 250 manatdygyny, munyň ozallar 50 manatdan bahalananyny habar berdi. Daşowutyň baý bazaryna 1 kilogram etiň bahasy 40 manat, jylky etiň kilogramy 64 manatdan satylýar diýip habarçy bellidi. Ol sözüniň dowamyny bazarlarda satylýan etiň hiline yerli ýaşaýjylaryň şüpheli garaýanlygyny, bazarlardaky etleriň arasyna rengi garalyp giden etleriň goşulyp satylyp başlananyny habar berdi. Ahalda öndürilýän üzümüň 1 kilogramy Daşowutda goloýdy 4 manatdan satylýardy. Häzir şol 15 manatdan bahalanýar diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen töhbetdeş bolýan Daşowutlular vilayetdäki un gutçylygyndan şikayet edýärler. Iň bellemeli ýeri Daşowutda 2 aý bäri un tapdyrmaýar. Hiç bir etrapda un ýok. Inni gurbanlyk sadakalaryny buhanka çörek tapylsa beräýmeseler, un problemasy sebäpli köp hojalyk näme etjegini bilen ok diýip habarçy bellidi. Awgustyň ortasynda türkmen häkimetleri Daşowutda onsuz hem çäkli derejede berilýän uny satyn almagyň düzgünlerini goşmaça talaplary girizipdiler. Mundan beýle her aýda adam başyna berilýän 2 kilogram uny satyn almak üçin adyndan bir aý öňünden un alýan dükanyna baryp nowata ýazylmalydygyny, hemde şol pursatyň ödünde de unyň bahasynyň tölenmelidigini Azatlygyň habarçysy 14 awgustda habar beripdi. Ahal ýagynyň 1 litri 20-22 manat aralygynda satylýar. Orsiýetde öndürilen 1 litrlik günebakar ýagy 50 manatdan bahalanýar. Daşowutda öndürilen çyýt ýagy tapdyrmaýar diýip habarçy aýtdy. Ýatlasak iýulyň aýagyna Daşowutda 5 litrlik orsiýetde öndürilen günebakar ýagy 100-150 manat aralygynda satylýardy. Habarçy vilayatyň dermanhanalarına zerur dermanlaryň aňsat tapdyrmaýanlygyny, bir sanjymlyk ampetsiliniň bahasynyň 26 manada durýanlygyny bellidi. Bu aralykda Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty dün çap eden habaryna Mary şäherindäki bankomatlarda nagd ýetmezçiliginiň duýulýanlygyny habar berdi. Hatda banklaryň ödüne ýerleşýän bankomatlarda da pul tapdyrmaýar diýip taq çeşmelerine salgylanýar. Vilayet polisiýa bölüminiň hemde beýleki güýç guruluklaryň edara jaýlaryna ýerleşýän bankomatlarda el mudamy diýen ýaly nagd tapdyrýar. Ýöne ol bankomatlardan diňe degişli guruluşlaryň işgärleri pul nagdlaşdyryp bilýärler. Ýöneköý adamlaryň ondan peýdalanyp bilmek üçin tanış gerek diýip neşir ýazýar. Türkmenistanda häkimetler bu habarlary ne tasdiklaýar ne de inkar edýär. Ýöne dün Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda prezidentiň Guma watan awtowlugy gumdan çykarşyny görkezýän video şekiller efire berildi.